Oğlum siz gıca kunar boyunça bir daňa Türk fadyna Türkmen döwlet ýöresi açyk mekdebine rahmet çekýän biziň halypalamyzdan gelýän bize miras kalan gıcak sağ uralının aýratynlykları barada görüňler aýsaňyz. Biziň milli gıjagymyz öýde aýratyn tarapy munyň öz kädisi başga ýurtlardan kiçirak gelýärdi. Kiçirak gelmeginiň sebäbi biziň tebigatymyzda bir howa gyzyna. Munyň gyzygyny arasynda bir toý märekelerde bolýar. Öýüň içinde ýerine ýetirilende şoň gapagy howa çygyly bolsa öýüň içinde bir demokrat bolsa şoň gapagy çöküp şoň sesi ýognap bilýärdi. Şoň üçin kädini gatul etseň bul has ýogyny eşdilýärden bir ýakymsy ses emele gelýär. Ony hem öňkü halypalaryň gyjak kädiler has kiçi bolupdyr mundan. Men ustalara barýan bel şu öňkü halypalarymyzyň şu galan bir gyjak daşlar bar da agaçdan ýasalan. Şoňa şu wagtky ýasalýan kädiler syganok da. Öňler hasam kiçi ýasaýan ekenler kädisini şu gyjak tuttan edilip şunun özi gazylanna sırlar bar ekenler şunun hemme ýeri deňje galanlykda bolan ekenler şun mesela maýda aşak tarap şunun galanrak goýulýan eken şu mana şu gapagyň golaýrak ýerler ses almak üçin ýuky edip şu gyjak öz bir ustalar bar da şu taliplere şu ustalardan özümüz bir öňe düşüp saýlap alyp berýär onu şu gyjak aýratyn taraplary bagyş kowanyňda bir gyjak bolup bilýär bir saat çalaňda bir gyjak bolup bilýär şoň bir özüniň sesiniň ýogynlygy inçeligi has bir ortarak sesli gyjaklar bolup bilýär ikisine de gawat gelýän. Şoň üçin käbir bagyşlar diýäne bir säse ýogynrak gyjak halýarlar. Ýomut gökleň ýolundan käbiler inçeraklar halýanlar bar bir inçerak bolaysa diýip saýlanlar özlerine göre saýlýarlar da. Munyň hemmesi öz yerli tebigatymyzdan öňän bir agaçlardan da bir erikden edilýär bir tapy kädi tutdan edilýär bir düýbek diýilýär şunu taýagy aşak taýagy düýbek diýilýär şoňa erikden gatagaçdan edilýär. Ondan şu fihawazy atyň uýrugyndan edilýär. Akal tek atlarymyz bar. Atyň bir ýonulýan uýrugy bolýar. Şonu ýonunlaryna şonu aýrykdyňmaz ýaly menim şu atşynatlar bar. Şolara bir haýyş edip birdiň bagşyny bir ustalara bereliň diýip artykmaç saçlaryny şonu üýşürdip ustalar bilen işleşip şolara berip şolar ýalyk bir saýlama bir fihawaş diýilýär nädedir diýe şolary ýasatdyrýar özümiz. Gyjak saat gurulunyň ustatlary aňyrdan bizden şu gargala teýitlerinden bize maglumatlara görä gelipdir da. Tarih maglumatlara görä şu Alsaýit gyjakçy ýaşap geçipdir. Ondan aňyrda ýaşalymy kitaplaryny barbat merwedine marda bolup geçipdir diýerler de. Şonu da gyjak saat gurulagy da gopuz diýip Xan Mehmet Allah'ın urugly. Şu Xan Mehmet Allah'ın urugly ahla işe çağırýarlar onu. İlkinci çeperçilik mektebi diýen ýaly şu bir açylanda şonu ilki bilen gyjak mugallimleriň biri Xan Mehmet Allah'ın urugly gelýär. Ondan soň Purlagadagy gyjak saat guruluny şondan öwrenipdirler diýip görünme onu Purly taryhyň jigisi Oraz Sarif ondan bäri Atawlyýew ustat gyjakçymyz ondan Alladur Şarif, Çar Gurbanow başga da Taparguly Şangulyýew, Garyagdalyýew başga da bir näçe gyjakçylar bolup geçipdirler atabalarymyz. Halypalarymyzdan gelýän şu saallar ýazgylar radiomyzyň döwlet arhiwinde saklan gapdyr. Gaýwany halypa hökmünde şolardan diňläp öwrenip şagirdlere geçirýär. Ondan daşara mene Maýyklýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda rahmet çekýän Muhammed Niyaz diýip bir halypamyz bar. Şolam halypa bolup özüm şoň ýerine oturamsaň bilmeýän zatlarymy oňdan sorap ýa-da Akmurat Şarif ol utaç halypamy olardan sorap şey edip şu sunuwady ýitirmän halypa şagirdlik ýolundan bilenimizi şagirdlere geçirýärse. Sag bolun Spartak bolum. Gyjak saat uraly barada ajaýyp görüňňizi berdiňiz. Saadyňyzyň sesi mundan beýlekde belentdi ýaňlanmagyň ardy edýär.